Dostlar, inni eğer soraglar gutorsa dostlar şuna meňdeş bolmadyk. Soraglarymyz bar bolsa, ýazyn bereli. Bazı soraglar. Tamam. Açıldı. Bilýän bir ne demek? Şu zadyň boljagyny anlamda. Anana. Gözüň etirýärmi? Şular ýaly. Şu an müňe gol oýnadyk. Gara şu müňe adam seni bilemok. Seredip seni stres olarsyň aýtdyň. Başlangda Yok. şular ýaly kelýän, ýatsaň tursaň gelýärmi şular pikirler? Yok. Вообще şu populярность başladı seninle populярность o show business'e uğradın. Neyle вообще senin aşşeniler var, emosiyalar bilemok. Moj DJ'ler beğenen sen bilemok. Kakana edvaydansın bilen gözün yaşap. Kakana sen bana bolan anamın öde uğradım. Sen beni golladın kaka canlı misal şu ne? Kakan var mı yanında? Ya. Kakana salam et brat. İnternette oğlanlar sağ olsun aytýady. Demek salam aýtdy, bilemok okşam mende zaten. Başa hoca sorup tapay. Söz yok karasa. Yani sen etken hareket kulyadı. Özün karoçi Şeyde söz yok harasat ya aydım lan gowdy aydım lan dinler ýaly. Hakykatan bir o ýakyn ýa ýönen sen klipde biraz hareketlengen şonok diýär biraz. Şoňsy işlesen hasan bolardy kandy. Ýöne menen şu odat etýän tabady ismeler sebebi sen tak ýaşly olan 2001-nji ýyl ýaňy başladyn klipler aýdym öň başlan bolsam. Tak men pikirimçe sen kamera alaşarsın, düşünşersin, biraz hareketlen, gatlan, kapyala uğrarsın, onda bir şey bomba olur emmeden. Efip olsun. Super. Bir bırak. İnternet yerle şeyli işleyemeli. Ne açayım seviştin diydin kıyıvelen bırak? 4 yıl mı? 7 ay. 7 ay. şeyle sonra o ağam karasada diýär şu efir sakrent edäsini gaýtarak görür ýaly diýe. Egil karşı bolmasa diýe. Kola no. Dostlar, ýa-la aýtdym kim efir zapis etýän bolsa gow ýerler maňa iyi berse bilemem men ýene ýene efir açyp durun şonda konkretno internet işlerini goýdaýym. Mesela şu adam bölümü geldi ýene bölümü şu an. Bela, bay ne karoş. Tuğlameydi ay katulsro. 7 ay bilin. 7 ay brat. Ya dostlar. 7 ay var ya 7 ayın içinde prosto öyle olurlar derecede git pola. Şu ayda la karoş. 7 ay diye 7 ay asrok diye ama söýmek üçin bir ya. Men diýen bir ay emetik şu ölüm derejeye varmak üçin näme misal üçin. Edelik unemetik öwrenişden bolly. Şoňa öwrenişden bolly. Özüňde bir nima desem diýen kabul etseň şo zady. Şarip Feder 005. İn halan rapperin kim diýär? Rapperlaň diýip alaýdy. Taladro. Kim aýa? Türk rapper Taladro diýip. Da şol ýurtlardan ha. Ene var agam bilýän ene kız ýanyma aýdaýynmy özüm şoňa da ýöne prosto gözümden seredimde tanalýara bir adam, o tanalýara. Tamam. Şoňa bilen Espiter näle diýende de var karmamalaram tanýara Espiter diýsem gara estidi bir gat diýip. Sen oýgama sorup. Türkmen rapperlardan kim tane? Hala. Şo Espiter bolýar. Tanımalarına seredimde Espiter. Şoňa şoňa bir soras ady gon Espiter diýende tanımalarına bolýar. Emme zat ýar ýa-da. Ya Espiter'ın hemen filan bilen karasa. Kän Aha. Ya bir aytdy. Espiter men ýanymda başlandy ormaga.
bitirem men ýaşymda başlan. Bizim gotaýa men ýaşymda başlan. Sen aja horus sorum. Bir çap. Şonu men köp diýsindiň bilen gaty köp diýip satdylar şoň hiçne jogap bermedi. Kasaç. Hiç yıkıcı vermedi. Nasıl diyorum geldi espiter bol hakiki işte espiter bol. Ben näme Şonsunu oğurdum. ahir näli sen gem. İşte ya dinle ayda palibom yılda bir kuştan aydım hokman klip hokman ködürler. Hokman birler bilen feed etja bilen öz işledi. O şu derecede Türkmenistan başlı mesai edil bir 50'den ağırdaklar moçtan yani 90% tanıyan da. Senem öldüm. Sen şu an 30% daha tanıdı bırak. 50 olmasa. Yine branş işlese belki 100% tanıdı. Sen özüňe şeýle soraw. Sen harasaty nirden tapdyň bu nädip diýär. Men harasaty sen özüň soraw. Sen nädip nirden tapdyn harasaty? Harasat aslında näme onda şuna? Aslında adam doňda gelsin. Dostlar, efiri müňe degiraýynlar, kim tanşyryňla ýiberaňlar, hemme tanşyryňla da var bir şu müňe degireli şoňlan begendireliňler, hakykatdan bir huwa sansynda bir 100%, 101% ya 100% ya begimler do tüyük alan pulun erkim dost öýün bilen bol. Kim dost öýün bilen bol. Doňda ýa-da täzen gelse, harasa bäde bolsam bir zatlar ýa dost. Täzen. Dilxanada Da, bilen, barşyn kodalar okasy okumary. Ey, gitti filan apons. Bilemem, bäde bolsa harasa bir zatlar ýa-da. Давай, пока, dost.